Assalamu alaykum izleyiciler, mehman vatandaşlar. Yayılımda akıl yeniçleri adlı televizyonun təzə bir tani sizin bilen. İzleyiciler, mehman vatandaşlar, akıl yeniçleri televizyonu özünün təzə uğru oyuncu 2 hepte bundan öňe başın başladı. Çünkü akıl yeniçleri kitapxana ulgamylan. Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliği Ýaşlyk telerazi ýaýlymy şeýlede Rowşan Aýakkaplar hususy karhanasy bilen bilelikde başlanan bu bäýatleşik özüniň saýlama tapyrlarynyň 3-nji sany bilen mehman watandaşlar häzir dowam eder. Ezi watandaşlar bilişime ýaly ýurdumynyň dürli kunjaklaryna dähmet çeken kitapxanaçylar bilen alınıp barýan bu akyl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewiziýanyň saýlama tapyrlarynyň elbetde 1-nji, 2-nji sanyna gatnaşjylary we netijeleri gördüňiz. Häzirki pursatda bilişime ýaly Ahal welaýatynyň kitapxanaçylary şeýlede Daşoğlu welaýatynyň kitapxanaçylarynyň düzülen toporlar bäýatleşýär, girişerler. Mehman watandaşlar häzirki pursatda hormat arkadaşymyň saýasynda ýurdumyzda dünýä ýüzü bilen bilelikde uly şanly bir bayramçylyga taýinli işler görülýär. Inde muman toýly günler häzir watanymyzyň ähli günjaklaryna bar. Çünki hormat arkadaşymyň saýasynda ýene bir ýyly üstünlikler bilen jemläp barýar. Çünkü Türkmenistan Rowaslyň watan ýyly 2019-njy ýyl özüniň soňky günlerini toy bayram bilen dowam etdirýär. Mehman watandaşlar ýene sanjy günlerden täze bir ýyla, täze 2020-njy ýyla ähli janyny bilelikde agzybyrlykda gadam batar. Elbetde hormatly prezidentimiň taýatynda bu täze gelýän 2020-njy ýyl hem diňe üstünlikleri beslener diýip umyd edýär, arzu edýär. Mehman watandaşlar elbetde täze ýyl bayramy münasibetli bir näçe sowgatlar bir goşulýar, hoş niyetli arzular aýdylýar. Elbetde aýdylýan arzular ählijesi hasyl bolmagyny arzu edýär we her birimiz bu bayramçylygy hem täze ýyl sowgatlarymyzy ýarýar. Mehman watandaşlar bilişime ýaly ähli uğurlarda bolşýar hem bu akyl ýeňişligi telewiziýany ýaşlaryň arasynda bir hasy höwetçileri, hasy bilet geljileri ýüze çykarmagy maksat edilýär. We mehman watandaşlar bu akyl ýeňişligi telewiziýany özüniň täze bir uğur boýunça bu ýyl hem ýagny ýaňy aýdyşmy diýäri Türkmenistan Medeniyet Ministerligi bilen bilelikde täze bir uğura başlady. Çünki kitapxana ulgamy bilen. Ýurdumynyň dürli kunjaklaryna dähmet çeken ýaş kitapxanaçylaryň arasynda geçirilen bu zehin bäsleşigi Türkmenistanyň Medeniyet Ministerligi ýaşlyk telerazi bilen bilelikde gurnalýar. Elbetde toporlary netijede bäsleşigiň jemlerini wara höwetlendiriji bayrak bilen muman bäsleşigiň başyna öz ýardam we himayetgarlyk edýär. Rowşan Aýakkaplar hususy karhanasy mehman watandaşlar täze ýyl sowgady bilen mehman watandaşlar size barýar. Çünkü mehman watandaşlar ähli jaňyda täze ýyl sowgady hökmünde Rowşan Aýakkaplar hususy karhanyň ähli dukanlaryna -50 göterim bahalarda haritleri almaga çagyrýar. Mehman watandaşlar bu hem Rowşan Aýakkaplar hususy karhanasyndan size täze ýyl sowgady bolar. Häzir bolsa-da täze ýylyň öňü tirasynda saýlama tapyry mehman watandaşlar akyl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen dowam edýär. Elbetde sanjy pursatlardan gatnaşjy taraplar çünkü Ahal welaýatynyň toporuny hem-de Daşoğlu welaýatynyň toporuny hem meýdan samyda çağırap. Öňünçäti adatdäki ýaly hormatly eminlerimiz bilen hem-de synçylarymyz bilen tanışýarlar. Mehman watandaşlar elbetde beýleki uğurlaryna hem bolşýar. Çünki akyl ýeňişli mektep okuwçylary hem özüniň bir täze mewsümine, ýagny 2019-2020-nji okuw ýyly üçin başyny başlady. O ýerde hem eminler bar. Elbetde bu uğurda hem ýagny akyl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen bilelikdäki uğuryna hem eminler bar. Elbetde her bir sanyny özleriniň bir bu uğurda hünärmenleri, hormatly halipa muallimleri biz emin hökmünde, synç hökmünde bäýatleşmediň sanlaryna çagyrýar. Elbetde bugünkü günde hem eminlik etjek, muman synçlyk etjek hormatly muallimler bar, eminler bar. Tutanene olarla tanışmak. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň muallimi Ageli Ýagmaýew muallim Ageli muallim hoş gördük. Şeýlede Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň uly muallimi Täjebay Taňyrberdiýew muallim Täjebay muallim hoş gördük. Mehman watandaşlar elbetde akyl ýeňişligi telewiziýanyň ähli uğurlaryna bolşýaly bu edeki uğurlaryň uğruna hem ýaş zehinli synçylarymyz ýaşlyk telerazi ýaýlamy tarapyndan gatnaşýar. Çünki akyl ulgamynyň işe giýirilmegine
akıl hasaplama, ulgamyň hasaplamasynyň başlanmagyna, saklanmagyna, dowam etdirmegine jogapkär diýençe şeýlede toparlaryň gazanýan utuklaryny desine sanly ulgam arkaly ilkilen bir studiýamyzda mehriban atanlaşlar sizlere hem ýetirýän diýençe bar bolar bilen hem täzir tanış bolar. Çünki bakar ul halt tuly bar. Hemde Ewel Murat aýdawdy daglar bar. Hoş gördük. Hormatly dinleýijiler, hormatly eminler, mehriban watandaşlar, tamaşaçylar, bäsleşige girişmäge çen boldy. Çünki gatnaşjy taraplar meýdançanda çağıralyň. Ulusatlyk şoğun bilen, şoğunly el çarpışmalar bilen gatnaşjy taraplary meýdançamyza çağırýar. Akyl welaýatynyň kitaphanalarynyň düzülen toparyň düzümi Maya Aliýewa, Nargül Mätiýewa, Besim Mukyýew, Güljahan Aksakowa, Mehri Dagatarova hemde toparwasy Gülayym Degemjiwa. Gülayym toparymyzy hem özüňizi hem hoş gördük. Sizin garşydaş toparymyz. Daşoğuz welaýatynyň düzülen toparyň düzümi Aýjeren Mehmedowa, Leyla Sulhanowa, Leyla Rejepowa, Kıyas Mätiýew, Akhlar Safarov, hemde toparwasy Rahim Maksudow var. Rahim hoş gördük. Size hem üstünlük ýar bolmagyny süýsürekden arzu edýär. Mehriban watandaşlar, gatnaşyk taraplar Akyl welaýatynyň topary Daşoğuz welaýatynyň hem topary meýdançada toparlar ikisine hem üstünlük ýar bolmagyny süýsürekden arzu edýär. Köp sag bolun mehriban tamaşaçylar, mehriban watandaşlar, ýerleşlerine Akyl ýeňişli kitaphana ulgamy bilen atly telebätleşigimiň saýlama tapgyrynyň 3-nji sanynyň gatnaşjylary meýdançada. Elbetde Gülayym, Rahim ikiniň hem toparyňda üstünlük ýar bolmagyny deň derejede tüýsürekden arzu edýär. Elbetde bätleşigiň bu saýlama tapgyrynyň 3-nji sany bu diňesiň uğruňyz boýunça. Ýogsa da Akyl ýeňişli telebätleşigi özüniň umumy kabul edilen düzgünnamasy boýunça bir näçe uğurlar boýunça ýa bir näçe wagtdan bäri ýaýlyma berilýär. Diýmek, şol bir talipleriň gatnaşan sanyny göreniňizde ýa bolmasa şol bir mektep okuwçylarynyň gatnaşanyny göreniňizde ýa-da ýaşlaryň arasynda durly welaýatlarda ýaşaýan ýaşlaryň arasynda gatnaşylan mewsimlerini teýin edeňizde umumy şol bir düzgünnama käbir kewşirleş işler bilen ýagny alınıp barlýar. Diýmek, umumy Akyl ýeňişligi telebätleşigiň düzgünnamasy boýunça Akyl ýeňişligi kitaphana ulgamy bilen bätleşigi hem alınıp barlýar. Düzgünnama tasdiklanan düzgünnama sizin ellerinizde öňünden bar bolmaly. Siz tanış diýip umyd edýär. Şeýle Rahim, Gülayym, şeýle. Bäsleşige girişmezimiň öňünçäsi adatdaky ýaly adaty däwamda bolar. Hormatly eminler bar. Ul hormat bilen bir gutlaw sözüňiz bilen söz berýär. Gepleşige gatnaşyjylar we gaderli tomaşaçylar, şuň akyl ýeňişligi gepleşiginde Akyl welaýatynyň we Daşoğuz welaýatynyň kitaphanalarının işgärlerinden düzülen toparlaryň arasynda bäsleşik geçirilýär. Iki toparyň agzalaryna da üstünlük arzu edýär. Şular ýaly medeni, ilmi, populyar çäreleri geçirmek mümkinçilikleri hormatly prezidentimiziň ýurdumuzy kuwatlandyrmakda, östürmekde we adam kapitalini kämilleşdirmekde alyp barýan taýlar netijesinde şular ýaly mümkinçilikler emele geldi. Goý hormatly prezidentimiziň jana sag bolsun, döwlet ähmiýetli işleri rowaç bolsun, siziň memmeňizde üstünlük arzu edýäs. Köp sag bolun. Akyl ýeňişligi kitaphana ulgamynyň şu gedeki sanyna gatnaşan Akyl welaýatynyň kitaphanalaryndan düzülen topar galy berdi. Daşoğuz welaýatynyň kitaphanalaryndan düzülen topar üstünlük arzu edýän şeýle hem şeýle mümkinçilikleri berän mähriman arkadaşymyň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny ilmi dama il bäfit alyp baran işleriň mundan beýlekdir wajanman tüýtürekden arzu edýär. Köp sag bolun. Baharur. Salam hormatly mehmanlar. Akyl ýeňişli kitaphana ulgamy bilen geçirilýän telebätleşigimiň ýene bir täze sanyny siziň ähliňizde hoş gördük. Gatnaşan toparlaryň ilkisine de ulussunluk arzu edýän. Şeýle-de pursatdan peýdalanyp, biz ýaşlara şular ýalgyň mümkinçilikler döretip berýän. Hormatly gahrman arkadaşymyň janynyň sag başynyň dik bolmagyny, alyp barýan işleriniň ilmi dama rowaçlyklary beslenmegini tüýs ýüregimden arzu edýärin. Köp sag bolun.
hormatly eminler, hormatly dinçiler, arzular hasyl bolsun. Toparlar, rahim, gulayim, başlaýarmy? Üstünlük emraňyz bolsun. Mehriban watandaşlar, akıl ýeňişligi telebätleşiginiň ähli uğurlaryna hem guramaçy tarapdan, ýagny Türkmenistan Bilim Ministrligi ýa-da Türkmenistan Magtumlarynyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi, ne görüşmede ýaly hem Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi. Elbette guramaçy taraplardan sowallar ýetirilýär. Edil şonuň ýaly ýagdaý Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň degişli bölümi tarapyndan taýýarlanan sowal tapyrlary häzir geçýär. Gatnaşyjy taraplar Ahal welaýatynyň kitaphanalarynyň düzülen topar, şeýle-de Daşow welaýatynyň kitaphanalarynyň düzülen topar hasap häzir 0-0 dogry jogap üçin beriljek. Utup görüşüňiz ýaly bir tup bolar. Mehriban watandaşlar, toparlar bätleşiň sowallaryna girişmän hem ýene bir aýtjaklarym, kä halatlarda sowallar juda aňsat bolýar. Bu ýagdaýda diňe ışgakýanjy agdaňyda bagly bolup durýar. Çünki berilen sowala aňsat diňe düňmede otaýmak galýan ýagdaýlar bolýar. Ýöne beýdisem, howlup, forstarda düşmezlik, maslahat berýän, üstünlük hemraňyz bolsun. Ine de ilkinji sowal. Sowal. Ceyhun bilen Bahra kadar arasy. Çölüsünden öter Yeli Türkmeniň. Bu goşgoýnyň soňky 2 setrini ýatdan dowam etdirmeli. Goşgoýnyň ýazary kim? Haýsy asyryň nusgawy edebiýatynyň görnükli wekili. Wagt gitdi. Ümtümlügi berjaýdy. Dinleýän kim jogap berýär? Gulaýym kim jogap berýär? Bizim Bar. toparımızdan Mehri cevap ver. Mehri dinleýän. Yankı goşgöň awtory biziň görnükli akyllarymyz Hemmemize magtum berdiler. Goşgoýun dowam edin. Ceyhun bilen Bahra kadar arasy çölsünün öwsör Yeli Türkmeniň gulgunçasy gara gözmen garasy gara dağdan iner Yeli Türkmeniň. Bu goşgöň awtory ýani türkmen halkymyzyň beýik akyllary Magtum Pragynyň Türkmeniň diýen goşgusy. Kabul edin. Häzir kabul. Netije? Gulaýym. Utuk ýok. Galan wagty bermedik şert bilen sizden jogap araşýar. Rahim. Hoş göçüräýin Gulaýym. Rahim. 1 2 3. Sizde de jogap ýok. Köp sag bolun. Inniki dogry jogap üçin mehriban watandaşlar, toparlar 2 tualar. Netijeli häzir aýdym. Gulaýymyň topary Mehri'den jogap berdi. Mehri çörtkedik dogry jogap berdi. Emma Mehri şol jogaby bir öz başyna hem alyp çykyp bilýärdi. Näme üçin? Daşyndan goşulýaňyz. Emma siziň özüňiz diýdiňiz, düzgünlämeniň şertlerini gaýtalaý diýdiňiz. 5-9 bölümini üçüncü jykmajyk biz ýan gaýtaladyk. Muňaramazdan daşyndan hiç el kömek etmeýän zatlar bilen goşulýaňyz da. Biz şertler saklar. Emma çörtkedik dogry jogaby Mehri beripdi. Dogry kynam däl jogap. Rahim sizem şertler boýunça. Çünki mümkinçilik alaňyzdan soňra desine haýal etmän kimiň jogap berýändigini iglan etmeli. Bu size de degişli. Indi sowal tapgary. Megerem kynrak bolmagda ahmal ýöne siz kitapxanaçylar size kyn düşmeler. Indiki dogry jogap beren topar desine 2 tuny hem alar. Inseriýat. Sowal. Merum şäheriniň ilkinji kitapxanasy barada. Arap dilşünasy we tarihçisi Ahmet ibn Abu Tahir Tayfur'un 819-893 ýylda ýazan eseriniň ady näme? Wagt etdi.
Wa takdir. Ibrahim. Bizim Dinleyen. toparmazdan şu suala bəşim cevap ver. Bəsim dinleyen. Merv kitapxanaları. Merif Kitapxanaları. kitapxanaları. Bu eserin adı. Soňulam jemle diýär. Kabul edin. Netice yalnız. Kulaymış göçürüp bilersiňiz. Atayda wagta ýok. Rahim, jogap berseňiz de häzir jogap berin. Size de jogap ýok. Innek dogry jogap üçin taraplar tutup alarsyňyz. Hasap häzirim 0-0. Üçüncü sowal tapary. Tarapların seriyat sowal. 32 tohum kıssası. Poemasynyň ýazary kim we haýsy asyryň nusgawy edebiýatynyň görnükli wekili bolan? Wagt gitdi. Rahim, göçürüň. Indi garaşyň. Haýda. Gulaýym kim jogap berer? Bizim toparmazdan şu suala bəşim cevap ver. Bəşim dinleýän. Sowal kyn däldi, bəşim söýleme. Aýdyň. Mahmud Gaýebi 18-nji asyrgyň şahy. Kabul. Netice. Eger dogry bolsa 3-0 bolar, bilýärmi şonu? Bəşim. Goýup barsyň. 3-0. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Anam için Rahim jogap berdirmedik. Yoksa Rahim ilki ýakda aşky. Ha? Duýdurys sesi eşitmezden aşky ýakmaklyk bu full start. Şeýlelik bilenem bu düzgün nama laýyklykda. Full start alan topar agzasy meýdançany boşadýar. Demek topar başlady bilen. Köp sağ olun Rahim. Dereňde birini goýup gidip bilersiňiz. Aýtamaz biriniz geçmeňiz haýsy edýän. Dördüncü sowal tapgary. Dogry jogap üçin berjek utuk, bir utuk. Inferiyat sowal. Jadyly nagyslar. Zöhre tahir. Ayaz Khan. Hadinalar adaty. Morla nepes. Kemine. Keymirkör. Sultan Sanjar. Oğuz Khan'ın hadinalary. Joralar. Bagtly köl ýaly. Piyesalaryň awtory kim? Wagt etdi. Dinleyen, Şu suala bizim toparmazdan men cevap vermekçi. dinleyen ulan Badar Amanov bolmaly aftyr. kabul edýän. Netice 4-0. Seriýas sowal. Gelin sağlygymyza gaýtyp geleliňmi? Zeki näçe? Zeki näçe bilen hem netije çykaraly. Sağlykdan bäri bizi gyzyklandyrýan bir sowal bar. Men özüme her şeýledi. Seriýas. İlki tok yumurtkadan çykdymy ya? Yumurtka tokdan. Haýsy? Wagt gitdi. Klas, haýsy yumurta çykdy? Kim aýdy? Toparmadan kıyas jogap beren. İlyas, haýsy yumurta çykdy? Tavuk yumurtadan. Ha? Tavuk yumurtadan çıktı. İlki tok çykdy. Ha. Bu seň jogabyň. Ha. Kabul edýän. Tok yumurtkadan çykdy. Düşünürsiň da emeşdi. Netice ýalňyz. Gulaýym, jogap berersiňiz we düşündirip berersiňiz. Men özüm aýdaýyn. Men pikirimçe yumurtka tavukdan çykmasa başga mümkinçilik ýok. Şo jogap, emma düşündürüň. Yumurtka tavugyň önümi bolup durýar, tawuk bolmasa oň önümi alyp bolmaýar. Kabul edýän. Netice ýok, utup. Şeýle terede otursaň bulan ikisiniň hem dogry, ýöne dogry düşündirip bereňiz wagtda. Eýsem dogry.
Yönelge diýmedim. Çağırgymda gaýdyp geleli. Iň bir dawa bolaşýan da adamdan şu. Haýsy öňürtü. Haýsy ilki çykdy. Zekin tarapdan düşündirip bolýar. Dogry. Towuk ilki. Yumurtlaň öz towukdan. Emma yumurtgadan towuk çykyp bilmez. Rüýje çykarda. Düýnämanyň 3 bölümine laýyklykda taraplar inniki dogry jogap üçin hem iki tugalarsyňyz. Gyzykly sowal tapgyry. Dogry. Bu da zekin sowaly. Ýöne dogry jogap tapaýmak aňsat däl. Göräýmäne berilmeli jogap öz-özünden düşünükli ýaly. Ýöne kä halatlarda zekin sowalyna beýle bir düşünüklem däl bolýar. Şeýle ýaly inniki sowal. Sowal. Inniki sowal tapgyry. Megerem takik doğru jogap bilmesek iki tarapdan haýsy ýakyn etse onu hem doğru diýip ulan eder. Laraşaň ay ýeriň daşyndan aýlagyny näçe wagtda tamamlaýar? Näçe wagtda geçer? Wagt gitdi. Dinleýän bak. Kim jogap berer? Toparmadan Leyla jogap berýär. Leyla, Ay ýeriň daşyndan bir aýyň dowamında aýlanýar. bir aýym bu. Ha. Kabul. Şey diýersiňiz dem öýtdim da. Netije ýalňyz. Leyla, bak. Gulaýym, galan wagtyňyzy durup bilersiňiz eger isteseňiz. Men diýdim ya, doğru jogap görünüp duran ýaly, emma o taýda o däl. Bir aý diýjeňiz görünüp dursa. Dinleýän Gulaýym. Şu wala biziň taparmadan başym jogap berýär. Ay ýeriň daşyndan bir ýylyň dowamyna 360 ýaşyň dowamyna aýlanýar. Maňa bir jogap beriň. Bir ýylyň dowamyna ýa 360 ýaş gündemi? Bir ýylyň dowamyna. Bir ýylyň dowamyna ýeriň daşyndan aýlanmagyny tamamlaýar. Beýlemi? Kabul edýär. Bäsim. Geň alır ýaňy da. Men bir aý köp görüp otyrdım, emma siz o taýda 10K getirdiňiz ha? Ýok. Bir ýylyň dowam. Netije Kasa 4-2. Kutlayan. Bak. Yakın geleni doğru deyip çıkarar dedi. Şeyle mi? Ay 27 gün 3 saatda özünün aylığını cemeleyer. Yönü yanı sözü sorunun barışında dedik. Göräýmäge özüne bar jogap ýarlar. Çünkü eger ay yerin daşyndan aylanmasyny tamamlajak bolsa bir ay orada. Yönü Leyla, bir ay giň düşünje. Fevral unuttunuz mu? Ýadanym arasynda gelýän günleriň sanyny unuttunuz mu? 27 gün 3 saatda öz aýlygyny tamamlaýar. Sowal. Gyzykly sowal. Ýürek telwas eder. Göteriler serim. Köňül arzu eýler watanym seni. Goşgoýnyň soňky 2 setrini ýatdan aýtmaly. We ýazar kim? Haýsy asyryň görnükli şahyry? Wagt etdi. Dinleýän ihlas. Buna sowaly men özüm jogap bermekçi. Aýdyň. Bu Gurban Nur Düzelili 18-nji asyryň görnükli türkmen şahyry. Goşgoýny. Köňül arzu eýler watanym diýdi. Etrek gürgen ýurdum geden ýerlerim köňül arzu eýler watanym Başyndan seni. aýdaýyn. Yo, Zorluk ýok. iýdi da. Öňüne aýyldy. Köňül telwas eýler göteriler terim. Köňül arzu eýler watanym seni. Etrek gürgen ýurdum geden ýerlerim köňül arzu eýler watanym seni. Gurban Nur Düzelili. Bizim bir zaýdýas. Çünki birinji sekund. Nädýän? Oturarmyň ýa gidermiň? Ihlas. Mikrofon aýdyň sana.
Ha? Oturaýarsy. Ha? Oturaýar ne? Sizin kararyňyza bagly. Ýalyňy sen bolsan da. Ýalňyş bolsa otur, ýok aýdyn, Aha. oturaýar. Köňüň näme arzu edýär? Ha? Kalmagy mı? Oturmany. Oturuver. Asap 4-3. Serias. Zekin sualy. Sowal. Sel suwuny ýa-da güýçli suw akymyny bir ýana sowmak üçin gazalýan uly ýap ýa-da jar gadym türkmen dilinde näme diýip atlandyrylypdyr? Wagt etdi. Soraga men jogap bermekçi. Dinleýän. Gazy diýmek bilen ulantyr gadym. Gazymy? Gazy gazymak bolup durýar. Tonşaňyz sor. Düşünmedim. Ümtümlüğü ber zaýa diýär. Kabul. Netice. Yok, aklas. Gaza der. Baş köçürüm. Bulayım. Kalan atmı dolanacak mı dolan? Devam ediyaz. Dinleyen ulan. Şu sowaly bizim toparymyzdan Mehri jogap berýär. Sardoba diýilýär. Sardova? Hawa. Haýsy dilde? Näme türkmen dilinde. Şol ýanky ýagynyň suwuny ýagyş ýaganda toprakly ýanky gumly toprakly ýerlerde şol oýluk ýere ýygnanan suwa sardoba suw diýilip atlandyrylýar. Öyle. Kärdigenlerim ýagny şol ýaz aýlaryna dağ etraflaryna ýaşalan ýerde dağdan akyp gelýän ýani arasda suw bolýar. Olaram kärdigenler ýürüýte guýlar gadylynýar. Şoňa da arasda suw kärdigenler ýani akyp şol guýunda olurana oňa da kärdigenler diýilýär. Käri suwy. Sardoba da onuň Sardova mı ya kârdı mı? käriz bir başga şol dağdan akyp gelýän nime suw aýdylýar. Arasda çeşme. Nimaňa berjek jogabyň haýsy olar? Sardoba. Sardova. Hmm. Kabul. Sardova der. Innek doğru jogap üçin iki galarsın. Ganow diýip atlandyrylýar. Sowal. Romeo, Julietta, Hamlet, Othello, Karol Lear eserleriniň awtory ýazary kim? Wagt. Bitti. Dinleýär plan. Bizim toparymyzdan Aýjaren jogap berýär. Dinleýär. William Shakespeare. Kabul. Nerede okudunuz onu? Edebiýatda. Ha? Edebiýat. William Shakespeare mi şu? Hawa. Netice? 5-4. Berekella. Soňky sowal boljak. Eger indi bu soňky sowalyň gyzykly tarapy bar, onu aýdaýyn. Eger häzir Gülaýym dogry jogap berse, ona biz onu ýerine sowal tapyra girişer. Çünki hasap deňeden bolar. Eger ihlas öňkü häsiýeti bilen utup alaýsa, onda ihlasyň utuşy bilen jemlener. Oňa derek hiç bir tarap dogry jogap berip bilmese, bunda da ihlas we utuşy bilen gider. Indi kitaplara. Düşündik. İki tane adam gelýär. Bir ýaş oglan we orta ýaşly zenan maşgala. Oglanyň ýanyň bile gelýän zenan maşgala seniň kimiň diýip soralanyna, ol bu zenanyň enesi, meniň enemiň
gaýyn enesi diýip jogap berýär. Diýmek, ol denan kim? Wagt etdi. Bizden Leyla jogap berýär. Leyla dinleýän dogum. Jemleji soğan mı? Jemleji soğan mı? Enesi bolýar. Enesi bolýar? Qaqasynyň ejesi bolýar. İki tane adam gelýär. Bir ýaş oglan we orta ýaşly denan. Denan maskala. Oglandan ýanyň bile gelýän denan maskala. Senin kimiň bolýar diýip soralanna. Bu denanyň enesi meniň enemiň gaýyn enesi diýip jogap berdi. Olam oň nämesi? Qaqasynyň ejesi bolýar. Qaqasynyň ejesi. Özüniň enesi boldygy bolýar da şu oglanyň. Qaqasy şoda. Kabul edýär. Ne doğru? Ne doğru? Şonun doğru. Bu doğru da. Ne doğru? Netice ne doğru? Gulayım. Kalan vaat kullanacak mı tamam? Devam ediyor. Ruh konuşmalarla yer olurum yalnız. Cevap verse bari utuk dedin ki. Yemiş dedin ki. Söyle mi? Ne için yalnız dedin ya? Ne fikrin vardı? Olur isteymesin ya. Söyle mi? Yöne biliyor musun o? İçinde bağım burada. Ha? Te vaktimiz kan, yanım 30 sekund var ya oğlum. Hava. Hava. Olur isteymesin ya. Söyle biliyor musun? Türkmense. Bularam ya da lo. Mani diyor bunlardan. Olur yalnız cevap vermeyen böyle oturayım Allah cevap vermeyen. Derim ki. Neyden o? Dinleyen. Olon nemeti. Ejeti. Ejeti. Utanın çağın sor. Hawa ejeti jogap. Kabul edeceğim. Netice o değil. Şeyde soğal olupdu. İki tane adam gelýär. Gelin hemen pikirlenselim. İki tane adam gelýär. Bir ýaş oglan we orta ýaşly denan maskala. Oglanyň ýanyň bilen gelýän denan maskala seniň kimiň diýip soralanna. Ol bu denanyň enesi, meniň enemiň gaýyn enesi diýip jogap berdi. Bu ýerde ýem ejete yüz götürüm dodal, eneskem yüz götürüm odal, enesi ýem bu sowalyň içinde keşi bar. Atasynyň aýallygyny. Şeýle iki tarapdan bir ýalňyş sowalyga. Öňünçäsi näme diýdik? Şu görközjü bilen biz oýuny jemlemeli bolýar. Görközjü bizde Daşawuz welaýatynyň kitapxanaçylaryndan düzülen toporyň hasaby beýaşdyk. Gulayym, Akyl welaýatynyň kitapxanaçylaryndan düzülen toporyň hasaby 4 tutuk. Özünden hem düşnükli bolýar. Bätaşaň inni kitaplaryna Daşawuz welaýatynyň kitapxanaçylaryndan düzülen topory dogry düdümi bilen, rahim bilen hem diýjek bolýar. Size inni kitaplarda garaşýap gutlaýar. Köp sag bolun. Mehman vatandaşlar, edilmişler, akıl yemişleri, kitapxana ulgamy bilen adly telebätçimiz Türkmenistanyň medeniýet ministrligi, ýaşlyk teleradio ýaýlymy, Rawşan aýaklary kitapxanasy bilen birlikde taýýarlanyp ýaýlyma ýetirilýär. Bu sany hem geçirip tutarýar. Mehman vatandaşlar, şu ajaýyp pursatda biziň ýakynjaňyzy dünýä oklaryna ödýär. Hormatly arkadaşlaryň taýyny elmudama Bağıstan faili, Silahdan ter faili bolup ýaşamagyna ödýär. Hormatly arkadaşlaryň taýyny ötünlik bilen jemlenýän bu ýyly hem-de ine garşylanýan täze bir 2020-nji ýylyň ýetip gelmegi bilen tüýçülükden näherli gotlaýar. Eýi watandaşlar, şeýle aşady dilegler bilen akyl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telebätçimiz hem geçirip turýar. Ýene ýakyn günlerde bätçimiz indikatlaryna görüşäjek. Hoş, sag bolun.
Amin.